Как его? Да, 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 Титульный. всё. Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Şu gün 2026 yılın 7 apreli heplerinin tişeme günü hoş geldiniz. Türkmenistan'ın Demokratik Opozisiyasının platformasının kanalına. Şu memnun gepreşikte yine Nurcan Apa katnaşıyor. Nurcan Apa hoş geldiniz. Nurcan Apa bizim New Salamlar, York'taki salamlar. DVT Halk Hareketi'nin vekilidir. Salam Nurcan Apa, hoş geldiniz. Şunki tema Salam. Şunki tema Nurcan Apa siz degişli ine Türkmenistan'daki buluşların Türkmen halkı için vacipliği barda gurun ederiz. Men ne yapıp yani buluşlar sayladım tabii buluşlar 15-20-30 yıldan beri öz dep desturlar bilen öz oğullarına yürüyorlar. Şöyle Melisem, Paris'em ve beyleki Geday Paris, MHM Parisleri, MHM işgalleri barbilen oksa bartalar vuruluyor. Hem oğullarına da yöne oğullarına vuruluyor. Şuraya oğul yoktur Türkmenistan'dan. Türkmenistan'ın kaydı bir velayeti alsanız, Ahal, Balkan, Daşoğuz, Çoğdurlar'ın in betlerini, yani Levav'ın in betlerini alın, Ertarı deydi, yani Levav, Çercövler deydi, buraya yoktur. Ova var, eşini yırtıp, vurup, bağışlamanı götünü deyip koyuyor yani. Şunun için, yine şuraya halkın ağır yadayına, halk, yani şu rejimin aşağından, şu İksan Atalıoğlu'nun genotsidinin Türkmen halkını edip duqa, şuraya bizim bir küçük milletlerimiz, önkü kahramançılığını saklayan milletler kalaymasa, Türkmen milleti hazır kıyın almak. Bu sözler dine size değiştiler, bire değişti, her memle değişti. Şunun için benim umayyadım, ben durmuşta şeyle orada atları vurdum. Yani kâvat ervedi işgaller var. İş alamak. Ondan sonra benim bir yoldaşım var, Fransız, yani Toulouse şehrinin meyarı olup 8 yıl işledi. Doğutarak şunu soradım. Oluşul yani ervedire onları iş alıyor da yani cevapkarşılıksız bir yeri kriminal adamları iş alıyor. Benim ne yapıp alyan diysem onun bana bir yedek bir daha düşündürdü. Olur bravo dedi. Bravo soldat yani. Gerek yerine yani tertipli, medeniyetli görüş bilmeyen yerine şunu görüşülüyor. Bir de himmet gerek. Yani bizim problemimiz katı kıyım. Yani uruş olsa, bırdat olsa, ürüşmelik olsa şu yani olur kahramançılıkla öne çıkıyor. Yani parahaçlık durmuş olsa olur dine bir hepçilik ediyor. Yani açık nime diye. Ben şu dağıtları o öğrendim ve size bir ayçakladım mı, paylaşakladım mı, size öz fikrini yazdım. Yine Geday Parisler, MHM teröristler halkın içinde şu yani azıcık bir hep beraber ya da azıcık bir yani gödöklerle bir geri olarak adamları tutup korkutup gözünün oğluna ya Huday saklasın bir iş olarak aytırğı veraysa bir gözünün oğluna olurdun yani kahramansız bir halklarla ilat yapıyor. Bunun ervet tarafı eğer de bir üstümüze çözse bizi koruyacak yok. Öne çıkıp men ölmeyeni tayar deyip öne koruyacak yok. Yine şu halkım emel verdi. Şunun için bizim men Geday Paris'e ve MHM teröristleri üzerine siz Türkmen halkının uğudunu yaktınız. Siz Türkmen halktan, Edermen halktan sonki 36 yılda şunu korkak halk ettiniz. Onu Niyazov haram maşı ılgab etmedi ya haram oğlu ve onun oğlu haram terdar etmedi. Siz ettiniz şunu. Biliyor musun şunu? Utançlıdılar. Siz kriminal, siz banditler. Halk katı sabırlı sizi atmalı halk. Katı sabırlı olup dur yani halkına. Yönü halk kahramanlaşıyor, ondan sonra öyünürümüzü yakar. Mesela buna diyeyim. Yani biz şeydik kalaymasak, siz önümüzde böyle olup durursanız.
Siz bizi kaldıramazsınız. Siz bizim bir sabırlı, kahraman halktan korkak bulur yatıyorsunuz. Siz yatıyorsunuz. Onu rejim yatan yok. Rejim diyen ne mi? İki tane atalı oğul. Biri atsap ya birliken verdi bitiriyor. Başka yan pokları yok. Size burada deyip korkudan mı oluyor? Sizin hudayınız görünüyorlar gelip halktan ağrını alıyor. Ya ne doğru mu? Ne doğru olsa emhime teröristler, geday polisler yarım. Siz gulşuluktu. Özünüze geri oy hata yapıyorsanız bir $150 işleyen gulşuluk utanalıq mı işe gitmeli. Siz o profesyonel bolmalı. Sizin aylığınız 3.000'den 4.000'den 5.000'den dolardan yukarı olmalı. Siz dövüzün bekliğini saklayın. Size $100-150 veriyorlar. Barın terörist olun, barın halkı talan deyip koy veriyorlar. Sizin halkı talayın. Polis, geday polisa ola neyalat edeyin. Halkın hatavını yaşaya, büdjetin hatavını değil, yani ikran atalovun hatavını değil, halkın hatavını yaşa. Şolu teröristlap, şoludun pul alıp, şolu pul vermede şolu ağacım ölüyen. Şolu yani binamız. Hak hukuklar koruyan kurumu binamız neyalat edeyin olur. Ne siz mazhar ediyorsunuz Türkmenistan'ı? Türkmen halkı değil, siz. Türkmen halkı size inanlı. Türkmen halkı sizin diyen adınıza inanıyor. Siz olsa yankı inamı depkilep, korkuzup, zat edip, bir Hudaydan bir ters haydaysa o iyip onu akıdıp vurup neye mi diyorsunuz? Hükman derro radikal cevap vermeyelim. Yok, bizeme sekürite işleyez. Bizeme 70 milyon halkı saklayaz, sekürite ol. Polisin umurun verdiğini bizim oraya. Men her vakt öl yankı security işgalere şunun bir 3-4'ünü çağırıp briefing ettim. Hiç vakt özümü komandos deyip görködeymen halkımın. Muhafırca olup maslahat verip çözüp tapın. Halk bilen bolun deyip ediyen uruş dövüş yok gülüyor hemmeden. O komandos yani polisle vurup gidiyor. Gerek yerine biz öz avramızı korak bilir. Yönü yerden radikal olmalılar. Sen halktan korkak halk yatıyorsun. Öňünde çağan bir zat diýse yönü alıp buluğundan vurup dursaň, ýeti şol ýa-ni New Werenli hiçat oňurmayan bir çimo bolýar. Ýani dogrymy? Aslında bir şeyle de. Halkı dipip vurup öldürüp ýörseň. Bir-biriniň öňünde de ay bizi görse eýen balaňa tiýýär. Intek biz baraly, balaňyza sıçarsyňyz. Birini öz temamıza geçelim Nurcan apam. Biz başlamakak mesela video görkedeyin. Şu videoda yankı bir neçe uğurda biz görkedeli dünyada bulup geçen dağıtlar. Men hem videoları görkedemek yani bizim halkımıza gıdıklı dağıtlar görkedeyen. Gelin seyredelim. O zaman esas temamıza geçer. Unutuyorum. Şu gördüm. Fransa'nın bir siyasetçisi çıkış ediyor. Il y a un an ici même, je comparais la présidence de Trump à la cour de Néron. Je me trompais, c'est la cour des miracles. Un anti-vax, ancien héroïnomane et ministre de la Santé. Un climato-sceptique, ministre de l'écologie. Un animateur télé alcoolique, ministre des armées. Il y a un an ici même, je comparais la présidence de Trump à la cour de Néron. Bir yıldan beri men yani Trump'ın prezidenti ve onun daşındaki adamları analiz ediyenlerden, demiştiryenler. Me tromper, c'est la cour des miracles. Nime diýdi? Men şuları bir hökümet diýip hatap edýärdim, bular padonki diýdi. Men şonu türkmençe terjüme etmem. Alkogolik padonki diýär. Unutmadım. Un anti-vax, ancien héroïnomane et ministre de la Santé. Yankı ne ministre de la öňkü geraýin nime diýip ýören ýa, geraýin unutup ýören häzir ministr Zdravkhaniýan ýa-ni
medicina ministri. La santé. Un climato-sceptique, ministre de l'écologie. Yankı klimatın ütkümünü karşılan adam yankı ekologiyanın başlığı diyeler. Un animateur télé alcoolique, ministre des... Televidushi diye animatör değil ya da televidushi. Alkogolik herdir minister abaronu. Minister vayni diyeler. Armées. Une ancienne agent du Qatar, ministre de la Justice. Önkü Katar'ın agenti Justice, Adalet Ministrinin başlığı diyeler. Minister Justice. Une groupie de Poutine, ministre de la Sécurité nationale. Putin'in dostu yankı Milli Hopsuzluk Ministrinin başlığı diyeler. Terörü. Un proverbe turc dit « Quand un clown s'installe dans un palais, il ne devient pas roi, c'est le palais qui devient un cirque. » Neme diye Türk nakılı var diye kaçanla bir kloun parçalık eline parçalık olmuyor. Yani kloun parça olmuyor. Parçalık sırf oluyor yani. Kaçanla kloun parçalık eline yani kloun parça bulmuyor. Yani şu parçalık yani şu hükümeti kloun sirk oluyor. Yani şöyle yani kaçanla burvan psih kloun hükümete gelene hükümet yani bu prezident ama halk masadan başkan ama milli lider ama kayıt hükümet bütün devlet sirk oluyor. Yani şuna açık oluyor. Cette fine équipe a décidé de créer un concurrent de l'ONU. Şuraya yürütülüştüğün bir topor ONU'nun alternativasını yaptı. Birleşmiş Milletler Kurulu'nun alternativasını dürütçük olurlar. Depuis que son Conseil de la paix existe, Trump a déclenché plus de frappes militaires que Biden durant tout son mandat. Şunu dürüdürlüğünün meğeri diye Trump bombardırlığın yurttur Biden'ın kıdan köpürlü diyeler. Yani vuruşlar Biden'ın bolun mühletünden hem köp bolu diyeler. Yani o zaman geldi ya ona anladı. Chaque fois que l'affaire Epstein ressurgit, les bombes explosent quelque part dans le monde. Kaçanla Epstein meselesinde informasyon çıkan yerlerine hükman bir yer bombalan ya diye. Vuruş oluyor diye. Bir yerde Amerika vuruş ediyor diye. Font diversion. Olam yani halkın üntünü başka tarafa çekmek için. Bombarder plus pour gagner. Bombarder plus pour gagner plus. Yani köprek bombardar olmalı. Şundan kazanır yani. Hadır Trump Kongres'ten 1 trilyon 200 milyar soruya yani mina var ona. Yani Ministère Savayni diye de vuruş ministerliğine. Et plus. Il n'y a pas un pays où Trump n'ait profité de la situation pour s'enrichir sans jamais oublier sa famille. Hiçbir devlet kalmadı diye Trump şu devletin öz yani avantajını gözlep ya maşalarının avantajını gözlep şu devletlerden hayır olacak ol, öz maşalarından ve özüne hayır olacak ol bir devlet kalmadı diye. Boeing personnel offert par le Qatar, investissement dans tous les projets du Golfe ou d'ailleurs, manipulation des cours de bourse dont bénéficient. Yani Persis zayıflık devletleri investisiya edilip o yerden hayır oldu. Fondu var her gün burada çıkış edip onu yani oynap o yerden gideci oldu diye. Quelques initiés. Un seul de ces conflits d'intérêts aurait provoqué ici une procédure immédiate de destitution. Mais nous ne sommes pas. Onun bir esas maksadı diye hem de buluşturmak diye. Başka maksat yok. Karmat edip buluşturup dünyayı buluşturmak diye. Ici, nous sommes dans l'Amérique MAGA, la conduite des affaires publiques au service des intérêts privés. Onunla biz hadır Amerika'da yani bir yol boşu ol dine öz vekbidine işleyen yol boşu bilen iş çalışıyordu. Yine şuraya Fransa tankid ediyor Trump. Dine şu adam değil. Fransa'nın meclisine bir topar adam çıkış ediyor. Onun çıkışlarını dinleten katı risk, kavat radikaldan çıkış ediyorlar. Şunun için
hem Amerika seridip bulyalı olup otir değil yani o Avrupa'nın içi yöne burlap dur ve Avrupa Amerika'dan daşış başladı. Inni Amerikan yani samolyotları İran bombalamana nemen üstünden geçmediler. Avrupa devletlerinin köpüsünün üstüne geçmenin hakkı yok. Aylanıp geçmeli oluyor. Yani şuraya Trump'a bulur yani öz yani niyeliklerini bildiriyor. Onun dışarı Trump hadir sonki çıkışına çınmayalım men şonu bağlayacak olayan hem Fransuzlara inni Amerika qadağan gelmeyen qadağan etti sebebi Macron'un kömek sorudu. Yani ki homruz boğulunu yani açmana Macron'un onu men yani yaralı kömek edecekken hiçbir devleti bombalayacaklar. Dine diplomatik yolu kömekler başka yolu bir sizin işinize koşulmak deyip ayttı. Dine onlar yani İspanya ayttı bir topa devletler ayttı. Ondan sonra bu bir çağıcık yalla qahar edip yani Fransa şeyle dedi. Şun aydan dağıtları, şun ediyen dağıtları, taks yeri de eğertesi ayırıya, bir yani çözgüdalya eğertesi ayırıya, bir durmuksuz, bir bolgusuz yani siyasat var ya, Amerikanın ağır çukuru eltiye. Men näme şu dağıtları düşünüryen, ünferin şurayalı psih, şurayalı bir gurbanlı yalı bir adam gelip döwleti kaldırır deyip fikir etme. Onun öz kelleti bilen, öz işleri bilen ağın adam Türkmenistan psihbanisa gördü. Ağ mermerden caylar, ağ maşinlar, muayyen ediyen işleri Huday taklasın. Yani şunun için yine şeyle yağday. Şimdi gelin biz iyiden devam edelim. İndeki videoyu edelim. Мы также не воюем по глупым правилам ведения боя. Мы развязываем руки нашим бойцам, чтобы запугивать, деморализовать, выслеживать и уничтожать врагов нашей страны. Nemediyada biz bütün dünya vuruş şertlerinin uşandı. Biz öz sallatlarında nemeseniz edin, İranlan tapın öldürün deyip yani gürkülme veriyatiyada. Yine şu yankı çıkışıdan uruş ministerinin yol başladı Amerika'da. Unutmayın. Şuna Major General Randy Maynard Aslanın Officer Army şun aydanına komentarı veriyor. Unutmayın. Это слова потенциального военного преступника прямо здесь. И это не тот совет, руководство и указания, который должен давать министр обороны нашим солдатам, морякам, летчикам и морским пехотинцам. Olmayan yankı minister военный преступник. Bu военный yani harbi cinayetçi diye. Şurayalı gürkölme bizim yankı maryaklara, bizim etkerlerine bermeliler diye. Aytmalı da başka. Men size yine neyim şu zarları okuyana derru likaları Türkmenistan'a şonu likaları öğütüm Türkmenistan ministerine yine karşınızda düşman var. Şunu sallatlara etkerlere motivasyon verdiysen gurlemlen ok. Arkadan şokrar. Bizim arkadağımız qoğralıp yani şura aydar onun üstünün var yok olana öğün var öldük dururlar. Motivasyon demek neyme? Sen adamlara şeyle var söz tapmalı. Şola adamlar bütün durmuşunu geleceğini ölçep, geçen yolunu ölçep, bir kelleti bilen, öz bedeni bilen bir çözgüde gelmeli, ümit şol yani kuruşu yenmeli. Yani ol motivasyon sözler her kim aydıran o. Eğer de tarihi kinolu görgen bolsanız, her kim aydıranlardır. Käbiler aydiyavun sallatta oğlanı olun. Yönü sanda eskerlerin içinden çıkan biri aysa eskerler oğlan ya. O esker ten general ya ten statusuna bağlı. O sen sözün manisine bağlı. Yani şurayalı bizim eskerlerimizin yol boşçuları hakiki generalındır. Bunlar şol iki atalı oğlunun sırtını ziyarət gören ve sırtını götürüp gelen adamlar. Yani olur dahi uruş olaysa kaptırımızda uruş kızıp dur. Bu zat olaysa fikir etmeyin. Şunun arkasından şu ministra boğurlap ofisiyerler öne çıkardık fikir etmeyin. İyi işten de oturuyor. Yani tek uruş yok kan. Yani şunun için bizim devletimiz yok, vatanımız yok. Eskerlerimiz de şunu tasdiklap işten de oturuyor. Ofisiyerlerimiz de eskere menzile günah yerine uruş olsa görgülü avtomat götürmedikleri var.
entek avtomat görmedikler var. Onu näme boluşdy? Oňa näli? Yani Türkmenistan kim orasın? Yine bulç dogonlarımız goraymasa motorlar bilen dök motorlar bilen öňe çykyp gorap Türkmen halkyny edirmenden görkezämedi. Başga öküt biljek ýok. Onam nämeçi? Polis gedaýlar. Şöyle var vurluk gaýdan soň şo halkyň gözüniň owadyny alyp bilmän soň öldürmem gördüler. Tutup bir-birden ýa-ki şäheri barana tutup bir-birden öldürmem gördüler. Ýöne o halky ýeňip bolan. Ýa bütün ömrüni görüşüp gelýän halk. Türkmen halky bütün 36 ýylyny ýatyk gelýän halk. Neme Niyaz ýatyrdy. Çöreňizmi, suwuňyzmy, benzininiňiz inni ölmersiňiz. Geziberiň diýip ýatyrdy bizi. Bildiňiz suwa çörege ymtyllyk başga dağda ymtylandok. Öz ýa-ni mümkinçiliklerimiz bizim azatlygymy ymtylandok. Men ine kommentariýany okudyň. Neme goýdum, video goýdum kanalyma. Ýa-ki TikTok kanalyma video goýdum. Entek şonu gurur vermekam 168 podpisçim var da häzir 500'den geçipdi. Hemme podpiska bolanlar men TikTok kanalyma köp taňary ýakasyn edýän kömegiňiz üçin bizi gollan, biz sizin üçin işleýär. Biz ol arkadaşlar, serdarlar kadar ya iki tane alawaly serdara işlemde biz halky işleýär. Bize tapawy ýok, kim bolaýsyn? Biden bolsun, Trump bolsun tapawy ýok. Şol adam halkyň taýlanyny bil, halka hyzmat etmeli bolly. Ine şoň üçin şol menin kanalymda video goýdum bolup şol video 200'den geçipdi. 200 000'den. Kommentariýa hak goýýana, kommentariýa Türkmen portal çolup kommentariýada ýagny ýa-ki kommentariýany ýazýarlar. Ay arkadamız, gowy asuda asmanymyz var, uwdan prezidentimiz var, ýene bir zadymyz, ýene bir manysy zatlar ýazýar. Halkyň şo ýerde pikirini ütgetjek. Men aýdaýyn size. Asuda asmanyň aşagynda şeýle bir ugul diýär. Şeýle bir dogun garyndaşy Gurbanyň ugulny edýärler. Siz şolary bilseňiz ýatma bilmersiňiz. Hem ugulany ýa-da pikir etmän ulunky diýip. Ya döwledinki diýip. Sizinki. Sen dogruňda sen mümkinçiligiň bolmaly. Gulýan mektebe gidip o ýerde kompýuterler, çağrylykdan kompýuterler, mektepler. Sen o wagtda etrawyňda, welaýatynda gulýan banisalar bolmaly. Gulýan doktorlar bolmaly. Sen jaňa köçürüň asfaltda bolmaly, skor bolmuş, uçup gelmeli. Derhal seni alıp gitmeli. Bir topar adam doğumlarından ölmedi. Ne yapacak şu adamlar arkadaş şehrinde var? Senin yok. Ben size aydayım. Sizin pulunuzu oğurla o haramda öz arkadaş şehrine uğruyor. Metçiydi uğruyor. Son kaydan söyledi. Çaltaşın metçiydi. Ben köpek ütmerinip eyyem bilip başladı. Dedim bu kurduğundan alıp kurban olayım. Yıkman koymuyor şu haramda. Psikman olayım. Şoň üçin ine atudatman zat onu bir halkyny ýazanok. Onu Türkmen portalyň ýa-ki agentleri ýazýar. Türkmen portaly men gaýdyp gelerim. Ine şuraya general öz ministrine ýa-ki atstavkada öňkü general öz ministrine şuraya sözler diýär. Türkmenistanda bam şuraya bir ministr, vice-premier öň işläp giden ýa-ki tema gowy düşünýän, şolugda işleýän aňyrsyna baran yok, hemmeti basalı. Bir yer vurulabilýärmi? Ya ekspert bolup, ýa-ki maslahat edip bilýärmi, ya TikTok çykyş edip bilýärmi? Yok, gorkuş bolýar. Bizim vice-premierlerimiz bolýar, ministrlerimiz bolýar, halkymyz bolýar, geday polis bolýar, emheme terroristler bolýar. Bizim hemmemiz gorkup. Näçe? Ferden buluşlardan öwrenmeli. Biz ahatdan harplyk ýaly buluşlardan geroýçylygy öwrenmeli. Başga ýolumuz ýok. Halk boljak bolsun. Özem kim bir kiçik milletden, Mara welaýatynda 30 000'dan geçmeýän milletden öwrenmeli bolýar. Bütün halk bol, bütün welaýatlar bol. Ýa-ni dogrymy? Ýalyn kommentariýada. Men gahrymançylyk diýen. Bolmasa biz Gurbany serdar ýaly gahrman bolarys. Hiç gahrymanlyk etmeýän köne bizim ata-babalarymyň gahrymanlygyna daýanyp gelip görmek.
İkizan kezzaptan korkup bütün ata-babaların tarihinden kahramanlara esaslanıp bir yerde gürlesek 50 gram işlek şoň atlaryny aýdyp ýa-ni bolmak utanç. Men bunu aýdym. Ne Türkiýede bolan waka şu şoňça da bir durup geçip öňsöň İsrail'in ilçhanasynyň öňüne atış golly bir adam öldü, 2 adam yaralandy. Häzir derine ödüp dur, aldylar şolary. İstanbul'da ölen. Ine şeýle ýagdaýlar, hormatly ýylaşan men bir soram bar. Bizim YouTube kanalymyzy hemme döwletlerde görüp bolan okeny. Okey. Görüp bolan okeny. Ve ýa-ni sizden haýyş etjek bolýan men häzir diýsem siz hoboýa ýok diýip ýazam. Russiýadan görüp bolýan bizim kanallarymyzy YouTube'da. Türkiýeden görüp bolýanmy? Ýewropadan görüp bolýanmy? Türkmenistan'ı görüp bolýanmy? Şonu kyn görmän meňli çıkama ýazyn. Ine meňli çıkam ýazylgydyr şu ýerde. Telefon nomerym ve Telegram adresim ýazylgydyr. Şu Telegram aplikasiýany, programmany güç bolan telefonu ve şöyle Sabaçka Kurbanov MK diýip ýazsaňyz men ýa profilim çykar, şoňa basyp maňa ýazyp uradym. Mana da Russiýadan görünýär, Türkiýeden görünýär, Türkmenistandan görünýär, kanalyny ýapyp ýa açyp. Häzir her bir döwlet, mesela şu YouTube'da bizim kanalımızı yapıp bilýär. Şu Türkiýe yapykmy bizim kanalymyzy açykmy men şonu biljek bolýan. Kyn görmän pikiriňizi ýazam. Gelin dowam edelim hormatly ýylaşlar. Ine indiki videoňy öküdeyim men size. Ine Türkmenistan'la altyna bolan waka. Egerde başkalardan bilen durmuşdur we oňuşmasaň resmi tarapdan aýrylyp işletim gelen o. Bulun bir karamlardan biri. Yine en ödek bolunda altyna serin. Su ýa-ni ýaşapdyr, su üşüpdir. Ne köçelerindäki aryklar, kanallar bolmasa, ne şu ýaly köçeler su bolýar. Bulun hökümetiň ýetmeşçiligi. Bu arkadaş şäher däl, ýani. Arkadaş şäherden gaty 6-7 kilometr aralykda ýerleşýär. Ne şu ýalda. Men şoň üçin diýen, gürlemeden o wagtdan barar ýaly bolmady. Skor bolmuşam barma. Medeniýet jaýlaryň, binalaryň urulmady. Ýa-ni medisina jaýlaryň urulmady, hiç tat bolmady. Mektepler şu köne mektepler daşyn krasalarlar şu atlardan ýörärdi, hiç tat ýokmady. Şoň üçin video alyp urulun, çykaryn TikTok, görkezin bolýanda atdy. Sunk ýylýar. Sunk satylýar. Keles 10 manatdan şon ýalyra. Sunk alýar, noýwatýar. Kädatýar içine balyan nahar bolýar. Sunkum noýwan kädin tamam çykyp berýärne. Gat tüýçe nahar bolýar. İlk görüm. Voilà, şeýle bolýar. İlk görüm ha, hukman ýaman tüýçe bolýar. Gatto diýen, ılalaşan, ilk görmeli. Şoň üçin ine şol etliň ýoklugyny gizläp aýtjak bolýarlar. Bizim vatandaşlarymyz, bizim halkymyz gatydy. Ananyň haçanda çykyş edip men prezidentime arkadaşyma ýüzlenýän diýip problemini aýtsa, men arkadaşym ýigrenýän, men problemam şu diýdi şolar. Biz gowy düşünýär. Şoň üçin şeý diýip dowam ediberin. Ol bir sypaçylyk bilen problemany aýtmak. Öň arkadaşy
Yani beýleksine mögün ýüzleniň şoňa ýöne problemalar görkezim. Men şonda aýdarsaňyz kim yani geday polis ýanyňyza gelse aýdyn gedaylar gelmäň men ýanyma. Men prezidentime ýüzlenýän, men size ýüzlenemok näme gerliňiz diýip hop goýýar. Videolarynda TikTok'a çıkan olar. Yine men prezidenti ýüzlenim, şur geldi diýip. Gaýtyp olara biz çykyş edip yine Serdar Berdimuhammed sen öýleri adam ugru diýen ekeni. Sen kömek etmenden geçen gaýtyp adamlara öýlerine ýa-ni ses çykmadan adam ugradyp agzyny gysdyrýan ekeniň diýip biz bütün dünýä suwd ederiz. Bir täzelik aýdaýyn, ine bir topar döwletler şu bizim videolarymyzy terjime edip analiz edip okap ýören ekenler. Bize habarlar geldi. Men haýsy döwletler aýtman ýöne öňe giden döwletler. Şoň üçin Gurban bilen Serdar gorkýar şu materiallardan. O çekinmem. Yerlerde mehanizmleri işlenokmu? Yani institut, hökümet institutları, döwlet institutları işlenokmu? Mysal üçin kadetler, prokuratura, polisler, emhemeler, yani cemiyet kurumlar, administratif kurumlar, hekimlikler, etraf, velayet, hekimlikler işlenokmu? Çıkarın bütün dünya. Onu biz görkezeriz. Döwlet yok. O hemme döwlet diýip gören hökümet gurumlary, yani döwlet edaralary bular diňe Gurban bilen Serdary işleýär, galanlary hata medenok diýmek bir iki tane adamın privatizirowany döwleti diýip biz suwd ederiz. Oňa buların işini görýärler. Şonu istemem. Indiki videoda ederim. Yine şu videoda Türkmenistan'ın Daşyal Garya'da yine Fransa'da ömrünün aýdýarlar. Alert SMS'ler gelýär, alert gelýär. Yani sen haberdar edýärler, näme çipdiýär, egerde maşinaňa düştü, ziyan ýetirýär, ondan asuranslar, yani strahowy kompaniýalar bunu tribunal alyp gidýär, meteor, geometria stansiýany, yani ministrleri. Şoň üçin öňünden alert edip, zat edip, adamlar duýdurýar öňünden. Şuraya ýogary çykyp meýdanda galýan, ölüp bilersiň zat diýip, öňünden aýdýarlar. Şu wagt diýip, yani SMS'ler getdi. Ine men dün maşgalam bilen nime City Espace'a gittim. Yani kosmический nime şu ýerde yani obyekt, kosmический obyekt şu ýerde adamlara yani hemme Fransa bütün dünya uğrayan yani Nuzapa ses 2 volt gelýär size. Ehe gelýär. Şu ýerde şu ýerde nimeler yani satelitler yani Sputnikler näle edilýär, näle çykarylýar. Haýsy tiýilipde Sputnik görnüş bar 250 kilometre çelde gidýän. 250'den o 500 600 700 kilometre çelde gidýän. Yani Sputnikler var, on atlar başga beýlik satelit beýlik hardar. Onun daşary yine miyete boyunca gördüm. Bular nägeli yani ulu işler edýär. Ondan geň görýänler Türkmenistan we Fransany diňişdir. Ýewropanyň üstüne ulýarlarda, Ýewropada atyp. Ýewropa et bilýän zatlaryny. Sovet Soýuzynyň jemne alsam şonu edbilen. Bir Ýewropanyň döwletiniň et bilýän zatlaryny. Şonu ösün bular. Men hemme ýere barıp seýdýän biz bulary hiç wagtlam ýetip bilmeýär. Şu asyr ýetip bilmeýär. Şu düşünmede gitsek yetilmez şunlar. Şuradan bir 10 yıl iyide de kalıp bilmez. 100 yıl, 200 yıl iyide mi? Şunun için bir ticeneliğin o bir öteliğin. Bulmalar böyle. Bunun ediyen haritlarını peydalanıyat yani ölmeden hiç hep öndürtmemler. Dunduk. Bu torun dunduklar. Kamerset biliyat. Allah biliyat. O yerden bir yerden haritlar getirip yani doğuncağım müşteriler sizin için inip yani satıp biliyat. Başka yanlarında diyorlar. Başka da bizi elde gören nokta. Şunun için firma açıp bolunok, firma açlanan zavod olsun elimden alıyorlar. Burada eksporta öndürüp başlatan seni geday polisler, emhemet teröristler tarlak gidiyor. Onun dışının yani karnaşlar var. Yeğen, köröken, yine bırdat eken, bırdat ikinde erken,
O durmuş mu onu? Neye göçecek? Aynen öyle. Yine şuraya alayım. İndeki video atölyeleriyim. Masraflı olarak. Şuraya da aktarayım. Hükümet bir de ümumdan haberdar etmeli. Yani yaşın aşağında ya buradan aşağıda kalmadı yani. Size haberdar etmeye anıda dursun. Şu yaşlar geçen zaman köçe çıkıp onu. O ikinci problemi. Yol problemi. Masraf deriyatı. Twitter'dan kanallar anda bakalım. Ya. Yine Mene doğru. esas temalı yollar. Yol jakşy, keliver dip. Mene patık kaldı koy furalar bile. Stratada kelip oturdu mende. Yaxşı emes koy mene. Aldap koydum koy bile Murat ağa bile. Bitmendi kezitme. Murat ağa diyen men Mene var mı? doğununu sike. Как только ты в рейс уйдешь, я жду тебя у окошка. И в каждом рывке сигнала гудки. Özlem şu yani ulu yolda şu kiçi yolum der. Yani etrafın arasındaki yollar der. Yani şu maşinler daşı öldür giden maşinler. Bu video Kurbanlı Berdi Muhammed için. 10 gün öğretmeler durmuşa geçirliyor. Yakara devletin bazı halk doğrunda o hocalık doğrunda 10 gün öğretmeler durmuşa geçirliyor. Yolumuz adörücülerim. Benim sınıflarım yolu ile anlamlı ömür var ya. Ehli oğullarda kalandan sınıflar halkının yaşayız durmuş. O derecesinin iyi güzelliği. Yukarılarına onaylı tesiri getirip geleceğim anlamlı harfa bekliyor. Yine de halk devletimizi kaldırıp hükmet ederek işlep nime değmedi başka kime ötecek yok. Onun sike. Yol jakşy, keliver dip. Mene patık kaldı koy furalar bile. Stratada kelip oturdu mende. Yaxşı emes koy mene. Aldap koydum koy bile Murat ağa bile. Bitmendi kezitme. Dalbı yok bile. Battı koy fura bile. Turdu koy mağaz. Aldama beytip nakı. Salam, nigaday salam. Mına beyt aytman de Murat. Murat ağa. Yaşımda sıydım ama onday söz aytma. Mene battı koy maması. Men nereden başa olur Murat ağa? Harakela. Şu katastrofa seyredim. Men şuna hiç kellem atlamam. Dine Türkmenistan'da bolup bilecek zattır. Türkmenistan psihbaniyeti. Bunu söyledim şuna. Türkmenistan'da köfteri yapsalar ki vardı. Bana koza maşinada eriyor şimdi. Köfteri yapsana. Bir tonla salar ki ana. O bırakla okul oraya. Prosta javkada. Arada. Şimdi yok ya. Şeyde. Puy bekar yer veremem diye. Prosta israf. Men şunu düşündüreyim Nurcan Apan. Yine Türkmenistan bir karar çıkarttı. Türkmenistan'ın 250 litre mi 300 litreden köp salyarka çıkarmalı. Adamları zapravka diye, granitsine geliyor, terkete.
şoň ýanky 250 litrden geçti çıkart bolmak diýse näme etmeli? Hiç adet bolmak. Gidýär gyrrak bolýar da dökýär ýere. Ünitlerin, sen şuraya karar çıkardın, yine hükümetin tupoy, idiotluğu, şunu dolunduryan bir psihbano diydin şunu. Ben düşündüreyim, sen karar çıkardın mı? Avrupa'da ne öyle diye. Karar çıkardın mı? Hükümet suratta şu yerde rezervuar olmalı. Artık başın dökür yali. Ve şunun artık baş dökünür, şunun pulunu kaytarıp verir yali. Bunlar entaki işlet diyen o. Başka devletlerde sen var şöyle durup kamyonlar hem medalını beklep bu informasyonlu skandal olurdu. Hatta bir 3,5 manattan sen şunu yani manada geçirip valutasını iyine veray, 20 manattan geçirip iyine veray. Hükümet utya 6 yılda utya. Yani şuraya ekoloji problemi dürüdülen o. Adamlar Türkmenistan yığılanıp başlanan o. Sebebi bir tupoy kararlar ben. Şular edeninde yani qadağançılık edeninde bunlar hepsi qadağançılık ediyor. Dine pul zat kalmak için. Zatka versen geçeceksin, zatka vermeden dök. Näme şonu. Serkette tam durana ola işler yok. Türkmen nevdi önümleri yine yere dökülýän. Yani yerden galyp alýan o. Plança milyon dolar koyup yerden nevdi alýan. Onu yani Türkmen başyň zavoduna uradýan. O ýerde perrabotka edýän bir topar adamlar pul berýän. Onam satynçan yıllar gerek. Yine döküp dur, taýarda döküp dur, yine yere singdirip dur. Ýöne muht. Rezervuar koysan, şöyle bir nasos koysan, 2 tane işçi koysan, hemme şu nimelerini şöyle rezervuar ediyor. Ondan zapravka filtrini açıp, şöyle filtrini açıp zapravka satıp bolýar. Yine girdeci. Türkmenistan'da pul yok, yine yere dökülýär pullar. Sebebi hükümet dolundurýan 2 tane cella idiot. Biri psihbanoy. Beýlekem psihbanoyu Huda ýaly görýän idiot. Yine. Men ne düşündürüm bilemok. Şunu görüp bara. Men hiç düşünüp bilemok. Siz düşünýän bolsaňyz ýazyn, men mümkin Ýewropada köp ýaşanan soň düşünemok şu ýaly bir bizrassudny bir kelle gelmejek bir akmaklygy düşünemok men. Bar mesele diner öýtdim, ýöne asla dinmedi. Gündegi naza öýdäki pul uratdy koýmady. Diýen pulun dessine uratmasan oňa da 40-45 nämemiş. Bayna gidýär moda. İlden näre uradýar. Meniň ýüzüm gülmedi. Köşeşeler keýwany bar meselen pulmady. Köneleri ýatladyp ýüze durýar şo wada wagt berde de bal akanok düşünäýdi manada. Wagt mene düşünjek belin çağalarym goýanok taroçten şo puly uratmagan bolanok. Çağalaryň ejesi lüblüseni ýaşlykdan ine derre uratjak avans aldym başlykdan. Ine şeýdip ýaraşýar kempir bilen ýene de oýsadyp degişme laýyk basaýdy manada. Durmuş. Yine bu olsa halkının yitirdiğini görüyor yani bizim halkımız ağır ýagdaýda da daşa öte işlerin boşluğu bilen beýan edýär. Gurbany Berdimuhammedov öwren şulardan. Onu bir tane goşy alıp aýdymam ýatyp berdi. Yani fonogram oýup adet aýdym bermede yine öwren halktan köp zatlar. Nurjan apa, men ýalnys bir kadr okudum-da adamlar dizelini topluyor yani. Ben gördüm. Yere döküyorlar. Siz şunu ne yani şu iyiler hem devletler, ötün devletler ekologiya oluşuyor yani yaşaş yerlerini qoğuluşturup, bediştirip, gülcağa ekip, ağaçlar ekip, yani metan zvrosları ayırıp, dine ekologi tarafından öndürülen zavod fabrikalar koyup, adamın bedenini yani ziyan bolmadı yani. Bir topar texnologiýa çykyp, musurdan başlap, yani ekologik öňden tiýigi katastrofalarda ekologik çözükler berip ýörler. Bizimkiler bolsa salarkany ýere döküp oturýarlar. Ne şunu näme diýjek? Näme baha berýär? Muňa rastachительство diýilýär. Yani rejimin haberi var. Demezatdan.
Onları eken gıdıklandırını sebebi inha görüň dokmy. Hem yerde nime komentarlarda yazýarlar. Bak nime ülkemiz var. Sağ olsun deyip aýdýarlar. Emma şu görkezip oturan bir näçe videoları başta sonuna görýän çinovnikler. Hemmesinin hem haberi var. Hemmesinin. Ne diyecek? Diyecek dat yok. Halk yine de bunu oldu ya. Bolup geçen bu dünyalı yerleri. Menin bağışlanmalı 25-30 yıl oldu o saydan gaydanmak. Şu yollar yeniden son yaldı aşkavat marı yolları. Yeniden son yalı. Yeniden son yani bu ölüm yolu değil yani. Sesiniz ya. Benim diyecek olan adam hem şu çinovnikleri, şu yol bilen ayak yalangıç yürütmeli. İşte sesiniz diye. İşte okey. İnternetiniz barlan. Yine seyredin, hormatly ilişkiler. Yine yankı men accountumda, TikTok accountumda yazıyalar Aybir'in Gülýal prezidentimiz var. Öyle günahkar değil, şu yanlakları yeni orada atlar, olur bu haberi yok diye hemme attın. Elbette hiç saat etmeden kaçıp yiyorsun. Yani bir işten gelse senin kaçıp yanma gelmen deyip kaçıp yiyorsun. Sen çoğu giyirsen düşünmesen elbette haberin olmaz. Yönü ben size bir daha da edeyim. Eğer bir baş tutun, yol başı. 4 yılla haber olman gezen mi olsa, benim haberim yok deyip gidip gören olsa, götüne detmeliler, gün başlamalı. Yani o karanda da hemen attan haberli, öyle olacak olup inanın. Alişer Sahatov, Abdullah'ni, şoň çıkışlarını görüp, şu yerden oğurlak getiriyor, haberi olup, başka devletlerdeki bolyan zatlardan haber var. Türkmenistan'ın haberi yoktur ödeyen. Anlarına yetti ya. İşi yok. Ölsünler diye. Kurbanlı yağlı. Şoň üçin haber yok demek ol nikompetentni. Bu hünerment değil. Prezident bolmanın hiç derecesi yok. Bu gitmeli. Katı sroşny ýagdaýda, şart ýagdaýda gidip halky azatlyga çykarmaly. Öz gidişi bilen halky azatlyga awraýyny galdyrmak üçin azatlyga çykarmaly. Gitmeli. Bu hiç alajy yok. 4 yılda haber yok bolýan bolsa, o näli haber yok. Şoňa tüpük mü haber yok. Şoňa nälaç edeýin mi haber yok. Allygyna ýanaklar geçirýär. Allygyna kabinet ministri, häkimler, gorunmak ministri, ýa-ni hopsuzluk deňeşi allygyna hanam netijeler o. Ya sen ýygnan geçiren okmy? Kartinkan dur, ýa-ni bir gezek 5-6 kadr et montaj edýärler, soň galanlary sen kömekçin geçirýär. Sen haberin ýokmy? Sen nähil ýygnak geçirýän? Sen istene uğurdan ol. Nähil ýygnak geçirýän? Ýanynda ekspertlerin ýok, gadyn ýok. Hiç mi kulağa atmamak. Men zaten iki atalı oğul hayadır ikisi bronirman maşini getiriyor. Halktan okuyalım. Bir çıkış edip yollarda attırılıp kötsek o yerde bir yerde yollar umurluya deyip derru videolar, derru akrabotlar, yani arkada botlar, haranterdar botlar, Türkmen partal botlar çıkıp yani komentar yazıp hemen at gülüyalıp yani atlar ya. Mass media görüşünü. Yalan. Hemen at yalan. Bunun gelyen de atlar. At uzatmamız var, Uğud'un prezidentimiz var. Uğud'un prezidentimiz olsa öylün, ya durmuşa çıktı, yaşaylar şoňunu. Biz priçom. Yana doğru mu? Uzanapa. Benim başta düşündüm. Hatta doğru. Doğru. Gel, indiki video seyredelim. O var, halkımızın biraz cahilliğine verelim. Yok, halk gülýanly şol Geday polisler halky külün çıkardılar. Şonu günahkar. Hemme de hatta. Anın prezidenti Serdar Berdimuhamedov. Yine şu videoyu men ýürütede okuyacak. Türkmenistan. Nämçi? Gelin seyredelim. Şol kanaly Türkmen portalyya, ünterip aşak terim. Türkmen portal. Şular
Военизированная kuruma. Näçi? Şunun öýleri Türkiýede ýerleşýär. Ünitlerin internet, gülýaly, özem konsullugy degişli şular konsul bilen ýa-ki ilçihanyň başlygy kontrol edýär. Şoň diýen zatlaryny, edýän işlerini MHM kontrol edýär. MHM işgärler otur içinde. Türkmen portal diýilýär. MHM mass media kanaly. Bular näme diýär? Türkiýede bolan zatları Türkiýanyň ýa-ki açyk informasiya, internet köp, şöyle informasiya alıp da edip küçük videocuk yatıp Türkmenistan övmek esas. Elbette bolup biler, başka devletlerde de. Yönü sonra başka da hatta. Bunlar yalan da beyan ediyor. Doğru da beyan ediyor yok. Doğru da beyan ediyor bir yalı yani kadrları okunmalı. Bunlar yalan da beyan edip bulmadık da beyan edip yani ki boldurup Gurbanın terdarı övüyorlar. Yine ödem Türkmen portal polnus yardının uğrağı nimeler emhemen çıktı. Bir maşaları çeldi. Yine Türkmen portalını ediyeniz. Ödem katı kovu düşünüyor Türkmenistan'ın içinde şunu etip olan noktaya internet yok, informasyon yani 60% saatler yapak. Dine Türkiye çıkıp edemeyelim. Başka çab olan yok. Men diyecek olaylardı. Türkmenistan'ın içinde hem mass medya, televizyon, elektronlu gazetler, jurnallar, hem radyolar bağlı. Onun 60-70% saatler açıp bilen okur ve materyaller doğru berip bilen okur. Şunun için Türkmen portal daşına gidip açık devletlerde, demokratik devletlerde işlep maglumatları yığınıp Türkmenistan'a maglumat veriyor. Gerekli maglumatlar ve şöyle gerekli montaj edip bütün dünyanın informasyon nimelerini veriyor. Her Türkmen televizyonunda bütün dünyanın yağdaylarını biliyorlar mı? Şöyle maglumatlar var mı? Yok. Yadınızda olsa Orsula'nın Vreme programması vardı. Ya da başka televizyonlu Novostnoy programı vardı. Başka devletlerde de herhalde Novostnoy programında bir blok daşırıp dağıtı, bulup geçen dağıtları beyan ediliyor. Bizim halkımız bilir yani. Başka devletlerde näme bolýar goňşy, oğullarda näme bolýar goňşy, ýa-ki devletlerde näme wakalar bolup geçer, hadiseler bolup geçer bilir ýaly. Näme şüpedilýär? Ine sen bir owada ýaşaýan. Bir devlet diýerler, bir owa. Sen goňşyňda bolýan zatlary sen özüň baryp bilemeden bilip bolan owa. Birini bilerden ol köçen aňasyndaky bilmersen. Ine onuň üçin ýa telewizyon emele gelýär. Ýa Türkmenistan eğer bir tane o da hocalık olsa, komşu hocalık Özbekistan olsa, onun informasyasını sen açık mass medyadan aytmalı ve halkına daşırtak bolup geçen dağıtları vermeli, informasyonu yani informasyon vermeli, mass medyini. Ondan Türkmenistan'ın içinden bolup geçen dağıtları hakikatları vermeli. Ondan bir analiz edip vermeli. Bolyan dağıtları. Onu Türkmenistan'ın cemiyeti üstüye bolmasa hemmedi arkada botlar bolýar içinde de. Gallydan Gurbanın terdarı teretse Hudaýyň görünýär. Şoň üçin pikir etmek diňe Geday polisler ya MHM bütün sistema Türkmenistan'na Türkmen halkından gullary ýatamak üçin. Ve yani kezzap maşgaladan Gurban Berdimuhamedowlaryň kezzap maşgalasynyň babasynyň, atasynyň, kakasynyň, oğullarından, gıyılarından, maşenik gıyılarından, doğuni, yani maşenik doğunlarından bir ulu bir avraylı kahraman maşgala yalar. Gülkünç değil mi size? Sizem şoň içinde inkubatorda attı, cücürü yalı, siz şoň yani davranyan aşağını. Biz size näme ayya, çıkın şondan. Oturman inkubatorda cücürü oturun yalı. İstenik vakti öldürürler, istenik vakti yani sizi zorlarlar, çağınız zorlarlar. İstenik vakti bir adalık ederler. Ayrımı bilmersiniz. Bilmersiniz, düşünmersiniz. Elemen ayçak olan mesajı.
Gelin seyredelim Türkmen portalı. Ondan Prezidenti owalar ösürmek boýunça maslahat geçirdi. Şu gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Ata Halifow hem-de welayet häkimleriniň gatnaşmagyna sanly ulga markaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna ýurdun owa hojalyk toplumyna hem-de welayetlerine alyp barlayan işler bilen baglanşykly meselelere garaldy. Welayetleriň häkimleri dowam edýän mögsümdeň owa hojalyk işleri barada hasabatlar berdiler. Hasabatlarda bellenişi ýaly häzirki wagtda welayetler yine yığınak geçirdi. Hey bir oğulumuzda traktorlar emele gelip başladı mı? Köçülü oňurup başladı mı? Yok. Şula adamlar Kurtdoşy, Lewap vilayatynyň häkimi, başga ýa Kurtdoşyň dosty, öz adamlary, wepaly adamlar, şuňa garşy gitmejek adamlar oýan. Yine biz bolan bolsak dewlete halk hereketi. Turdunmy? Näme köçülerde oraya ýok. Ay işleýär. Derro videonu ýüzüne ýermek sen köçülüň. İşlerini gün sırası. Han pullu, niye uğurdun? Näme köçülür olmadı? Näme şu ölçeli işler etmedin diye gün turma etmeli. Ya da şoňa bir ay möhlet bermeli. Bir ayın içinde yine häzir kadrlar, şu kadrlar ütkömeli. O yerden iki yolun var. Ya turma edýän, ya da häkim bolup ýap dowam edýän. Boldy. Gep gurun bu tor değil. Biz radikal değil. 4 ýyldan bäri ýygnak geçirýär. 4 ýyldan bäri hekimler ýollar gowlaşdyrmaly, eýitmeli. Ve ýollar aýdan soň ýollar diýip başladylar. Anäme ondan öň ýollar ýokmy diýip. Elbet ýollar. Bady etmediler. Nälaç edinler. Olam hiç. Hemmerde doğun arnaşlary. Kurtdoşlary tanşy doğun arnaşy. Bir ýöne bir adam halkyň üstünden çykyp şöyle işler ýarlar. Mümkin näme? Sen zatka verilen ok, sen Kurtdoşy däl, sen Kurtdoşyň dosty däl. Bunu ine da buğday ekilen meydanlarda agrotexnikanyň kadalaryna laýyklykda ide işleri alyp barlýar. Bu işler bilen bir hatarda welayetlerde gowaçy ekişi dowam edip, ekiş mögsümli gowaçy ekişi 4 ýyldan bäri ýygnaklar geçirýär. Gowaçy ekişi, gowaçy ýygnalşy, ekrançylyk 4 ýyldan bäri 30% planam edilenmek. 4 ýyldan bäri. Serdar Berdimuhammedow işten gowmaly, maskarasyny çykaryp. Halk otyl. Sebebi halk inkubatorynyň içinde. Düşünen o bol geçen dağıttı. Yine biz aýdyp berýär. Döwletiň eýesi Gurbanyň maşenik girmişek, Serdar maşenik girmişek, siz döwletiň eýesi. Köşüňe barıp aýyrmaly şu karamdadan. Bolly. bellendilen agrotexnika möhletlerde geçirmek üçin zerur çäreler görülýär. Şeýle hem şu ýyl açylyp ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we önümçilik maksatly desgalardaky gurulşy işleriň barşy barada hasabatlar berildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurulmuş işin başı var. Aydın bir obyektin adyny, görkezin şonu etmeliler. Bire bloknotunda ýazyp, belkem gurulä bilen ok. Olar gurulemen ses çıkaran ok, bulum ýazyp dur. Gülkünç. Bir sırp bu. Bu bir adam bir sağ adam terisi, şoň ýanky, şonun näme bolup galýar? Pika sütke. Ya bulur idiot, ya bütün dünya idiot boldy diýip aýdar. Mümkin değil. Bir yer gurulä bilen ok, belekse gurulamedik söýler ýazýar. Gülkünç dämi? Nurjan apa. Ha, siz çıktınız mı? Okey. Onu men dowam edeyim. hasabatlary diňläp, häzirki wagtda dowam edýän mögsümleýin owa hojalyk işlerine ýene-de bir gezek ünsü çekdi. Ola gurulän ok, bulum ýazýar. O näle ýanky? Mene düşünem ok şoň ýygnaklaryna. Özüm san tehnologiýasy, elinde bloknot. Bizde san tehnologiýa, bizde kagyd ýok. Men bir gezek ofisimde otyrýan. Kagyd ýok. Hemme drive'da. Hemme ýanky virtualny nimede, internetde, Amerikada. Hemme kagyd ýok. Barlary mesela kagyd soranok, ýanky şoňa geçip goýberýän fody, ýere öz barlya neti çykaryp. Benim kvadrokopterler ulanýar. Ýanky security üçin. Bunu bloknot ýazyp san tehnologiýany östürýän diýip ýygnaklar geçirýär. Maskaraçylyk. Ýazın kommentarda öz pikiriňizi. Biz nire barýar? Biz 80-nji ýyllardan 60-njy, 50-nji ýyllara barýarmy? Ya da biz 2020-nji asyrda öňe ýanky ösün döwletleriň ýylynyň ylgap ulup uzak bolýar. Ýadyňy
Öz kommentarlarınızda, fikirlerinizi. Ve vilayetlerin gowa çekişinin belirlenen nökretlerde geçirilmegini, buğdaya we ýarlyk ekinlere ýydan etmek işlerinin agrotexnikanyň kadrlaryna laýyklykda alyp barylmagynyň möhümdigini belledi. Şunun bilen birlikde Prezident Serdar Möhümdigini biz bilýär. Indi etmeli ho 4 ýyl sen möhüm diýip aýdýan eden zadyň ýok. Sen ho gowaça meýdanyna bar bilen wa. Sözde kalkoşlar ve dayhanlar poturşun gurlar bilen wa. Gurlarlyk sözüm ýok. Näme aýtjaňam bilen bu. Onu elden ýygnak geçirýän. Onu elden netijeler sorýan. Onu elden analiz etbilýän. Men düşünemok. O zaman biz näme ötmeli? Şu ýaly nekompetentli, bir soğut, akmak, ýur dolanda biz näme ötmeli? Düşündirmem mümkin men bilemok şu hatları. Berdimuhammedow bütün dünýä saglyk güni münasibetli welaýetlerde meýilleşdirilen çäreleri ýokary derejede geçirmegi. Şu Vilayetlerde ýokary derejede çäreler geçirmegi. Ine şular çäreçiler men tepini aýdamok. Çyrçylar we çäreçiler. Çäre geçirmekde dünýäniň çempionu. Bizi ozan ýok tek. Şoň hemme çärelerini ýa-ni hasaplap görseňiz ýyllar edýän çärelerini. Hytaýam, Demokrat Koreýanyň olup geçýär. Egerde Koreýanyň başlygy ýeki öýle çäre geçirýän bolsa, bular iki bolup geçirýär o. Bir ýada-da beýlik başlaýar. Beýlik ýada-da beýlik başlaýar. Durman çäreçiler çäre geçirýär. Ýöne Türkmenistan ýa-ni ösenok. Men aýana näme Fransa ösýär? Arkadan ýok. Arkadan terler ýok. Şondan ösýär. Bir ýerde Türkmen başy arkada agzat dörese bu torduşa döwlet öldü. Şo. Diktatura girdi. O ýerde ýa kanuna ýok, adalatlyk ýok, hiç zat ýok, ösüş ýok. Diňe bir adamyň ösüşi, bir adamyň ýa durmuşy öňe sarynýan boldy. Ýene dogry. Ýalyn kommentarda pikirleriniz. el welaýetlerde gurulýan bedeni durmuş we önümçilik maksatly desalarda işlerin öz wagtyna we ýokary hile ýerine ýetirilmegi üçin zerur çäreler görmek babatda degişli tawşyryklar berdi. Sizi dünýä Degişli görmek babatda degişli tawşyryklar. 4 ýyllap degişli tawşyryklar ösýän zat ýok. Gurulýan zat ýok. Bunu näme beýan edýär? Arkadaş şäherdim ýa oğulary hekimler bilen. Men düşünemok. Şoň ýygnaklary gülkünç eýän. Sirk, ýa-ni sirk. Ine Türkmen portalynyň alyp baran iň güýçli reportajyny men ýerlikde tanqid etdim. Ine kadrony terdening. Adakadı Mahasan Minsek. Şu kampanya Tem Merjen diýär. Şu kampanya Tem Merjen kampaniýasy İstanbulda ýerleşýär. Şol Merdan ol beýleki konsul wady. Yeni geldi Türkiye. Hormatly ýyleşler watandaşlar. Yeni Türkiye kezzap ýerliğine. Ödem dewaply. Geldiler ine şu Tem Merjen başlady. Bu näme diýär? Şu ýaly biznes açýar. En fait başka bir ýeriň adyny açýar. Öýler kontrol edýär we pul ýygnýar. Şu ýerdäki işçiň gyýjagy ol bul ýa lübowyn saty ýa gyýjagyny bir hyzmat edýär. İstini hyzmat edýär. Şular konsullukdan konsulun pulunu ýaşap bilen oklar. Ya korrupsiýa etmeli ya da bilinse gelip o ýerde korrupsiýa etmeli. Ýöne başga ýollar ýok. Şuna konsulun başlygy we ýa-ni näme içkanyň başlygy kontrol edýär. Şöňden şonuň maşgalasy ýa. Şu haram pullary maşgalasy ýa. Bu zatlara Raşid Meredow kontrol etýär. Raşid Meredow bilen okdur edýärmi? Öňkü MHM'şnik. Aňarsyna ýetýär. Raşid Meredow'a gaýdyp gelersin tek bu kezzabı gurbanyň beter kezzab. Watan satan, watan döňügi. O hakda aýratyn gurun edersin. 150 kargomuz Türkiye'nin 81 iline bat profilimizde numaralarımız var. Hemmeniz yerimize karışamız. Alginal Rasas firmanın zebrasıdır. Hastası köptür. O näme diýär? Korrupsiýa schema bir zvinos diýär. Ýa-ni korrupsiýa schema bir zynjyr. Şu ayal maşgalda şu kampanya. Bizim Türkmen halkymyzyň 80% ikleti korrupsiýa girmeli. Başga ýerden gazanp bolanok. Legal, adalatly, çotka bilinse edip gazanp bolanok. Hökman giremeli. Ya kryşaň bolmaly. Kryşa diýip ýa-ni seni kontrol edýän, onu pul berip seni goraýan MHM teröristlerden ve polis gedarlardan gorayan adam olmalı. Yine.
Men bu zatları ya polisin ya MHM teröristten gurunu diyecek olaydam o. Sizin inkubatörün içinde. Sizin düşünün kimdinizi ve üstünüzün yapaktığınızı sizin bir türmede yalıp adamlar. Sizin yani ihtiyarsız, karışsız adamlar. Neymiş böyle yaşayan? Utanın yok mu? Gelip öyünüzde ya dostunu ya aymen MHM'nin başlığı ya ormanları ya da departmanın başlığı öyün yap. Kulçulukta den. Bunay. Men MHM'nin başlığı kaçan ayağımı tanıyacağım bilemek kulçulukta. Şu günü o psih tursa, kurbanlık tursa kelleti işlemede pistoletin atılım milya ya da şu gün can edip meni ayrılım milya, gün basmam milya. Erkek odanda pedel ol. Benim eyyem durmuşum bir bıçağın yani incirinin üstünde ya beyle. Lüboy moment gidiyor. Hakikat aydın. Ya bilmeden men düşünüp dur. Sen mün yani şun telakraniteli ön kolay. Mün öyle oran olay. Seni oda atan yani atarlar. Daha pikrim etmeler yarına da düşünmediler. Doğru düşünün. Yönü. Hakiki prezident olunmaz. Hakiki hükümet olunmasa. Medalan verdiler. Sen adına köçen adına koyurdular. Sen ösürdün. Sen ağabeyler adam oldun. Haçan da cellada hizmet ettin. Senin cella neye tapavdın? Sen azıcık cellatlık ediyen ya köp cellatlık ediyen tapavdın. Cella. Soru yani. Apacağım saçım boyattım pisçelem gel. Yine inni esası bir ederim. Ben şu zatlar beyan ediyen. Sonra Psihbalnoy neymi işliyor Türkmenistan'da? Esası psihbalnoy. Esası Türkmen halkını psihbalnisa salıp onun dışında dervede vuran adam neymi işliyor? Arkada atlı maşinli kezzap. Neymi işliyor? Gelin seyredelim. Lütfen. Kahraman arkadağımız häzirki döwrüň nuskuluk derejesine iyi bolan täze şekerin. Men bir zada düşünemem. Şu kahraman kadamı? Hazar kadamı? Ya yani DJ mi? Ya veltepiçi mi? Ya attan yıkılayan bir kezzap mı? Kim şul? Alman kadar, kahraman kadar, hazar kadar. Men düşünemem şu kimdir ni? Bir Türkmen televizyonu soru veriyen. Siz bir belli bir at aydın bir öwrün şöyle. Bir gedek beýle diýen. Erki hazar kadar diýenler bizim o yani ayet bilen o diýsen bizim dinimiz ýok ya. Dinimiz ýok, inman hazar kadar diýip men gat gördüm diýen. Alman kadar diýeninde hiç bilmedik bir idiot, zaslужный architector, gotika bilen yani gotika bilen başka stillerini tapawdym ýok. Açık stiller bilen okmaşy. O ne zaslужный architector? Zaslужный architector olacak bolsa adamı 5 ýyllap okuýar. Okandan soň yine bir 5-6 ýyl bir architekturny yani laboratoriyada yani büroda işleýärler. Orada çılgı çekýärler, da diýerler. Oturup bir zat döwür diýerler. Döwürden soň şonuň yani konkursdan proýektler geçip şol guruldan soň olan bir üýt köşe has bir öňe düşli yani netije bolan soň öňe düşli proýekt bolan soň şoňa zaslужный berýär. Onun bir gedekde 5-10 gedek yani sen şolaya proýekt etmeli, ahir sana berýär. Bular o zaslужный architekt. Atkadan architekt. Kagaz Nämetdir bu ukaz kızık bilen munayır oda nerlay, munayır oda nerlay. Şo da atdyrypdyr. Onu da architekt bolýan bolsa. Atkadan. Kahramançylyk etmen kahraman bolýan. At çapıp yıkılıp birinji ýer alýan bolsa. Velosiped sürüp kniga Guinness'a girýän bolsa. Kitap ýaz bilmeýän 58 kitap ýazan bolsa. Ol Nurişkan anekdot ýaly. Her kim öwünýär, bizde bir kir maşin var owamyzda diýär. Kirleri öz ýygnap öz ýüp goýýar. Beýle gamaýa ýok, bizde bir telewizor var diýär. Toğda sokmaly hem zat dünýäni gurkutdy. Beýle diýär onuňyz aňýarmy? Bizde bir başlyk var diýär. Kellesi ýok onun başlyk bolupdy. Şoňa var ýa. Yine gelin Ferdi'nin psihbalnoy näme işleýär? 30 000 orunluk mescidinin Şol bir gede ýatdyçyk bolýan
Hemme Mercedes'leri bronirowany. Häzir diňe Mercedes sürýär, o Toyota'ny sürýär nädese, o ne bronirowany. Şeýle bir gorkok ikide kahraman arkada. Bu gorkok arkada diýenem kim? Kuruluşunyň alınıp barlayan yerine geldi. Kahraman arkadağımız ilki bilen meçidin daş töwereklerini alınıp barlayan işleri ve il içinde Allah'ın Zaложниклary gördüňizmi? Serdim. uygulanýan kaşan bina Bire türemişke çıktı Gümbözlörüň beyleksem yankı Lubovnicası yankı işleri oynaşı. ve il içinde Ne şuna yalmaşalıp oynaşı. Men şunu utanýanym aýtmany oynaşı. arkadağımız Hasan ilki bilen oradan yani meçidin daş töwereklerini alınıp barlayan işleri ve il içinde şula yalmaşalyp şu oynaşy. Hasan öňden bäri şu yankı minister bolunun bäri. Helen nimetli. Men aýdýana her ýerde doğun almaşy. Kurtaşy doğun almaşy. Artık masa adam yok. Halkımda yerim yok. Bunu hükümeti privatizasyon ettiler. Allah'ın uygulanýan kaşan binanyň gümbözlörüniň renk aýratýandyklaryny sylady. Hacı arkadağım Binokuldan teridi. Her bir at kadanyň arsitektor binokuldan obyektler set gördüm. Men köp arsitektor tanýadym. Türkmenistandan guruluşga edildim. Binokul obyektleri tüzüp görün aldım. Ay şunlara. Şu hakda aýratyn komediýa düzmelim kanýan. Şu bütün dünya gülüp ölür kanýan. meçidin içinin vedaşynyň bedegi işlerine şol bir wagtyň ödüne binanyň ýanaşyk Bu bir zat kaldı. Vertolyoty menip şol yankı yok kıyşa var, kıyşany illek görmek kaldı. Şol ýaly yankı aň derejesi intellekti üsmedikler. Ýokary derejede awadanlaşdyrylmagyna biriniň Ay onam eder yank aydaýdym da ýalňyşdy diýen. Onam eder şu. arassaçylygyna mühim ähmiýet berilmeligini belledi we bu wagtda özüniň öwüt ünlülerini berdi. Soňra Gahraman arkadağımız bir ýerde täze şekeriň ikinji tapgyryny alınıp maglumat berdi. Şeýlegen bir ýerde 30.000 orunluk arkada şekeriniň meçidine ýazyljak. Öz meçidiniň halyny saýlaýar. Oğullarda köçe yok, doğun sen başka idare işin yok. Sen şuraya psihbanom akıdım şunu banıydı. O bağırladım bunu. 6. palata sokmuşsun. Oturup yürüyte geliyor. Ünferim, milli lider. Hemme dağıttan taşlap yürüyte geliyor. Meçidde kurulacak, yankı koyulacak halları baka vermem için. Bir de giyece onu aydıp da TikTok doğru. Adamlar ağlap haşe diye prezidenti arkadağımı da kömek edin deyip bu olsa görmedik siren mod ya gidip metçiydin yani öl söyledi gavur olacak metçiydin yani hallarına verildi. Bu neymiş? Yarım komentarda ne fikir diyen şu hakiki iki edip kahraman olan Hacar kadar metçid kurup gören ya bir maşenlik şu meçidi kurmam şu yerden pul oğurlayan ödeyenler. 450 milyon dolar meçid var mı? Aydın anma. 450 milyon dolara Ferdin neyel meçidler Kuveyt'te, Bahreyn'de ya Abu Dhabi'de kuruluyor. Denişte mi Türkmenistan meçidleri? 300 sepet. Ya pulları oğurlanlarla. Bu obyektler ne yapış kuruyor? Küçük obyektlerini oğurlap yağladı. 3 tane, 4 tane var. Her 500 milyondan 4 tane obyekt olsa 2 milyar. Şun 60 bölümünü oğurlasa yine 2 milyardan 1 milyar 200 milyon oğurladı. Hem öğünü örközü, yeşilini örközü, maşinini örközü, hem ukazgıcık bilen atkadan artist oldu, atkadan artiyaktı. Hem pul oğurladı. Hem yine aydık biler, o pullar yine ben kurdum ha. Öğünün tamam, şunu yani avraya kalacakmış. Yine şuraya psihbanoy, kezzap dünyada yoktur. Hatta Koreýanyň ýoluşdy, halkyna bir zat bolsa oturup ağlaýar. Bu binamız ağlama anlarda dursun. TikTok'lu dolu adamlar kösönýär, kömek edin, ölýärler, kösönýärler, çağırlarına derman ýoklar. Bunu gören ok sebebi, bunlar hiç kim aydın okmuş. Ananın häzirki men çykyşymy oturup görüp otur, farsy akauntyny ýyp tüýýär. Özüm kalkoz ýan tüýýär, ejem diýip söýýär. TikTok'a da girip söylüyor.
Serdar Ablaklı bilen ýazýar. Egerde özü kabinet ministri geçirip zadany berýän bolsa, aýtman, gürlemän, distansa bilen enerji uğradıp olur zadany berýän bolsa, onun söz vermedik sözü yazıp zadany alýan bolsa, onu Serdar Berdimuhammedow biz habarly, ulu ekran goýup, şu bizim çıkışlarımız var, TikTok'ta çıkışlarımız var, şuradan belli edip, bana şunu edin, şunu olur zadany berýär. Diýmek biz Serdar Berdimuhammedow ve Gurban Berdimuhammedow'un mulimleri. Bizim oraya dereceğimiz yok. Biz eyyem şunun mulimleri. Yine kıynatam şuraya yalayım. Amadlyk kalynyň görnüşleri görkezildi. Hazy arkadagymyz taryhyň dowamynda Garaz ine halin halkymyzyň täklek haly boýunça ol köderler, oňa wagt ýitirer, da dediler, ol boýunça tam durur, ol zaложенным durur. Şu komanda bir artistik trup diýär da olsa, truppa bolan gruppa bar ya da şu artistik gruppa bir ad bermeli, ýa-da haýsy ad bereli. Şol köplenç sahna gurýarlar, 3 bolup. Biri oynaşy, boýunça biri hem zaложи, ol glavny aktýorym psihbolonoy. Şol bir özüňe bir ad goýun, her gepleşimde şol ad ulanmaly. Okay? Truppa şu gruppa ad goýun, spektakl geçirýän gruppa. Halallyk o. Indiki wideolardan ine esasy video geldik. Ine oğudun yüzlü arkada altyazar. Hali eş maslahatyny geçirdi. Onu yurdumyzyň owu hojuluk toplumyna hemme vilayetlerinde alyp barýan işleri bilen baglanşykly meselelere gararly. Näme şu zatları haýty meseleler gararly. Haýty işler diktoraýada Serdardan tez çykan o. Eşit görem o. Mümkin oturun yerine tüýüp ýandyrym. Ya bize ya olur. Bilen o. Mümkin. Hormatly prezident Täzelik, boşluk. Öň bir kompýuterler dur şöýerde, myşkalar bilen sıçanlar bilen dur, ýürüte keçiz neme, hazyk we sıçanlara şolun dur, ellenmen dur diýip, tanqid edip aýyrdy. Indi wapşe bu san tehnologiýasyny geçirýär, kompýuter bolmaly. Ey bu gatömüden atalog. Inanmazlar. Mümkin. Ödem aks dolu öň Farhat Memankuliyev şunu tuvalet edip görkedi ýardymda bolsa, ýene de şu stolu geldi. Demek, kanun omarkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini glan edip. Dedim. Gurlayan o, buraya hem yazıp oturuyor. Telepatiçeski komanda berýär. Bu fan tehnologiyada, bu telepatiçeski tehnologiya. Ilki bilen Ahal vilayatynyň häkimi Gurlayan. Nur Muradov söz berdi. Häkim vilayetde dowam edýän mögzümliň obagçylyk işleri barada hatabat berdi. Bilinçýäli vilayetin buğda eklen meýdanlaryna Agrotenkanyň kadryny laýıklykda mineral dökümler bilen imitlendirmek hemde öýdüşlügini tutmak işleri alınıp barlýar. Ýa-da kwata vilayetde ow çekişini guramaçylyk geçirmek we belirlenen agrotenk möhletlerde tamamlamak üçin bir uç ýerler görýär. Ünçerim, bular daklat berýär. Olu turun aktollaky kompýutersiz san tehnologi geçirýän adama diňleýär. Bunun belli edýär. Näme belli edýär? Şuna ýanda atdy. Bu Ahal vilayeti gurulýar. Lewap vilayeti belli edýär. Näme belli edýär? Oňa degişli zat ýok. Bu başga bir vilayetin gurulma edip ýok. Bu bolsa bellepdi. İşlerden bir gatarda. Ýerde esas aýdyn. Şular günnün güni ne Serdara ne Gurbany tertmek gadagan terp gorkýarlar. Öz eginleşlerinden, işleş ýolundan gorkýarlar. Ýüzüne terlerler. Şoň üçin bular ýazmasaň kellen aşaklarla ýazýan kişi boldy. Surat çek oturundur. Vilayetin ýazdyk ýeralma we göýük batça ekinler eklen meýdanlaryna iýlik işleri ýerine Gara ulu depkinine, ulu ýygnaklar geçirip 4 ýylda hiç tat gazanmadyk. Boş prezident, işten gitmeli adam, ýöne we ipan taklap dur, halkymyzy gyzyp dur. Ine atalogul şeýle paýlaşdyry işleri. Hemme hojulyk işleri, hemme kontroli atat edýär. Ogly diňe aktivistleri getirmek,
aktivistlerin yani kreslany goramak, öz kreslatyny halka ısmak, hargurluklar yani kopsuzluk gulugynyň işlemeli boldy. Başgalar diýenler. Al ýöne kartinka diýe velayetler bilen işledik. Öyle zat yok. Bulmasa 4 yılda planlar dolurdu. 30% plan edildi, 27%. 30 eten o. Yine esası şunun rolleri. Serdar Berdimuhamedov viza yedmek, kıynamak, yapmak, aktivistler uğurlamak, onları öldürmek, yine şol işler yapar ya. Gurban Berdimuhamedov pulu olmak. Yine iki tane cellat, iki taraftan dövlüdü yarayarlar. O zaman az udasman, udun prezidentim ma, bilen ok, yanaklar hem haramlık ediyor, öz bilen ok, anlasını etti ya. Gidip Türkiye'den, Urfiyet'ten adamlar alıp geliyor. Hem attan haberli. Bir konsul yapasol bir zat edayete, gün şöyden alıp kaydiyorlar. Türkmenistan'ın içinden haber yoktur diyorum. Özümüzü Allah'ım ya, yani bizi idiot etmen. İndiki video seyredelim. 3 ayında yurdumuzda anıp verilen işlerin şimdilere cemlenirli. Yine seyredelim. Bula altına olan yığınak, bula 3 ayda. Her 3 günden yığınak. Salam, hormatly Ministerler Kabinetinin agzalary. Biz şuun Ministerler Kabinetinin san ulugy markaly meclisini geçirýäs. Meclisde şöyle 3 ayında yurdumuzda alınıp barılan işlerin cemler. Hormatly prezidentimiz sanly ulugy markaly geçirilýän Ministerler Kabinetiniň meclisini gün tertibine geçip ilki bilen Türkmenistanyň meclisiniň başlygy Gulmanowa söz berdi. Gulmanowa 2026-njy ýylyň ýanwar-mart aýlary aralygynda ýerine getirilen işleriň netijeleri barada maglumat berdi. Belirlenýäli, häzirki wagtda iş toparlaryna raýatlaryň hukuklaryny we kanuny beýikliklerini durmuşa geçirmäge ölümçük Raýatlaryň beýikliklerini, hukuklaryny durmuşa geçirmek bar. TikTok'a şu netijelerini dinlemeseňiz TikTok'a şöyle hem netijeler bar. Biz gurköp ýatyrys, ýani gurköp ýat, ýollar gurköp ýat, adamyň haklaryny ýani albilen olar gurköp. Ananyň şeýle bir video, şeýle bir haýçyl gelýär. Mana da şunu aýtdylar, şunu gurköp. Ine men 16 ýyldan bäri görüşýär, men 10 ýyldan bäri, men 5 ýyldan bäri, men 6 ýyldan bäri. Men hemmetini aýdy bilemok. Mümkin näme? Ola bir. Ikinji, biz egerde şunu aýdyp dursak, onu biz görüşmeliyiz. Biz görüşmeli. Biz halka aldırmaly. Biz halkyň üstüne işlemeli. Biz halka düşünceler vermeli. Biz halky öňe gitmeli. Biz halk bilen işlemeli. Bizim başka işlerimiz var. Biz hukuk goýan gurumy däl. Ine dayanç oňa ýülenipdiler sana. Ýöne bizim aýdýar, olar da kömek bolsun, halkyň da kömek bolsun diýip. Ananyň şuraya TikTok'lu doly, hatlar köp, ardalar köp. Niye barjagyny bilen ok, bular bolsa ýa ýygynyk geçirýär o. Netijeler boýunça, 3 aýyň netijeleri boýunça adamyň beýikliklerini, hukuklaryny ötürmek boýunça. Men 3 günden bäri kafam oýup ýörüm. Eşdiýäňim, her sözüni eşdiýäňim. Ýanglantyryp moýundan erkedim. Maskaraçylyk. Maskaraçylyk. Aýdan dadyň bir nämeden ok. Gaýtyp tersine adamlary uğurlak gaýdýar o. Başga döwletlerden. Aktivistleri, ýöneköy adamlary deport etdirip, ilçihanlara buyruk berip Raşid Meredin üstüne getirdiýär-de gynaya. Pikir etmeň bir aeroportda polis ýa uçuskowy ýa-da ýa geday polis bir zat öz bilip edýär. Ýok, görkezme bar. Şondan gorkan o. Bar niye barsaň şoňa bar, o da bar diýär. Kararının fenaga topturluğunu öpçün etmege kayarxanalar. Özümüz görebilirsiniz şunu men yani görkezmeye tanqid etsem ömrüm boyu gider şunu. Indiki 4'üne bolanlar. 3'üne gördük, 6'sına gördük, indi 4'üne bolanlar. Salam aleykum. Psihbanoň videosy. Garaşdyk hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizdäki Men psihbanoň diýsem ananok. Halatly psihbanoň seýdim. Özellikleri hemim haberler bilen taşdyrgan Watan Haberler gepleşigimize başlaýas.
Şoň Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça sazlaşykly ösüş ýoluna düşendiginiň aýdyň nyşanyny özüne jemleýän Arkadaş şäherine gelip täze şäher Aydın nyşanyny özüne jemleýän Arkadaş şäherine gelip guruluşynyň ikinji tapgyryna alınıp barýan işler o gurulýany hemem döwri wagtlaşdyryp guruluşyk ikinji tapgyr men bir zada düşünemem. Şol guruluşyk ministrmi ýa-da halk maslahatynyň başlygy. Milli lider ideýalar berip, nasional ideýany, milli ideýany tapyp, oğul aylanyp, ýaşular bilen görüşüp, şol bilen maslahatlaşyp ideýasynyň dogrymy, näme dogrymy, şol galkynç ideýany tapyp, adamlar öňe gidip, şol ideýaly adamlar bütün dünýä ideýalaryny ýaradyp, bütün dünýä agzyna çyrýaly milli lidermi? Ya guruluşga diýen minister pul ogurlayan bir kezzap. Ýazyn kommentarda näme pikir edýär? Bilen dizgalan şekil taslamalary bilen taşdy. Şeýle-de Gahrman Arkadamyz bu ýerde degişli ýol başlan gatnaşmany iş maslahatlaryny geçirdi. Men pikirimçe şunu guruluşdan aýraýsaň, kiçik çagan soskadan aýrsaň ölýär. Şunu guruluşdan aýrsaň, pul oglap bilmeýär, şunu ölüm kälýär. Ýer bilen Türkmen Üterdiniz Mercedes'te. Onu nimetini sürýänlerdir. Gurban Berdimuhammedow diýip ýanky atlandyran Toyota sürýänlerdir. GB. Sebäbi öýde ýeme ýok. Ýanky bron maşinler, ine munna bron maşin. Hemme Mercedes'ler bronirowany, agyrdyr. Sen gorkýa, bunkerde iksam ýatýar. Iksam bron maşinini ýetmeýär. Bu halkdan okýa, bu kartinka okýar. Halk uplar ýaly. Ýöne halkyň gahary gelýär. halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky onlarlygy meteş çagalara himayet bermek boýunça Ine ýene bir psihology bar, ine bunun näme Londona gaçyp giden getirdi muny. Ya 5 ýyllyk ýanky fondunyň 5 ýyllygy bilen Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz Gurbanly Berdimuhammedow adyndaky onlarlygy meteş çagalara himayet berdi. Ünferim, şu Atabayewa oynaşy, ýa Lubowny we şopy. Eğer işlemler yani eğer arkadaş olan oturan. Ine Lubowny bunu arkyna men hemme zat şöyle men oynaşym. Ine şu aýal başgala vice prezident. Şu aýal başgala Serdar aýyr uğruna girmeli adam. Eder şonu. Ýegenler bilen bir komanda bolar. Serdar bilen Serdaryň aýal dogun ýanky aýalynyň we ejetiniň garnaşlaryna garşy. Bu öz aralarına gyrylýar. Döwlet paýlaşak bolýar. O döwlet ulunky ýa munky diýip bu pikir edýär. Bu pikir eden o döwlet halkyňky. Bu ýanyň aýdan aýdyn. Ölüm bolýan, balam tatar bolýan. Wezipämi hiç kime we Türkmenistanyny bermermi? Oğlum bilen durup ýerde kalsa. Umar bilmesem diýär. Men şeýle bir içinde teröristlik nimeleri durdurna oğluna da senem kaçıp yetişdi ya. Kaçalı ya. Şeýle bir buluşturan ne Türkmenistan. Kara anatalar ve biz kaç giderdi ya. Umar bilmesem. Ine oraya mı? Yılan yağlı bir zat alıp ya ölüye ya buluşturup kaç gidiyor. Ine Kur'an'ı bermez. Hacı arkadaňy, Gahrman arkadaňy, Veltebid arkadaňy, Atçı arkadaňy, ýanky atadym arxitektor arkadaňy, ýazyjy arkadaňy, kezzap arkadaňy ine plany. Ine şunun milli ideýasy, milli liderlik ideýasy. Ya ölür, ýanky balamy satar, ölürne, balamy satar, Serdaryna meňem wezipem bermer, bir aljak bolsalarym hiç olmasa döwleti buluşturup gana çaýkap kaç giderdi. Oğluna da diye bile açar. Yine milli ideýa. Çüýrük tohumu ýanky Türkmenistany batwalan tohumun milli ideýasy. Muny näme diýjek? Ýalyn kommentarda näme pikir edýär? Yine men Geday polislary, terroristleri bilýär. Siz ine şu ýaly adamy kılma diýär. Şuru Türkmenistany katastrofa saldylar. Şu aýrjak bolan mundan beter katastrofa salýarlar. Han döwletiň bähbidi? Han halkyň bähbidi? Han döwletimiz? Kimi gorýanysy? Şu ýaly
İdeal milli lider mi oryanan mı? Yalın komentarda öz fikrini. Bermek boyunca Hayır Zakavat Kadnasının arkadaş şehirindeki ştab kvartet prezidenti Atabay Men burada düşünüyorum. Lütfen. Hayır hatalı organizasyon, grubumuz. Halatlı verip diyorlar. Bunu mi edip mi? Yapısı var mı? Oğlum hiç. Bunun bir yani psihbanitsan bir yani psikik yaramayan adamın bir karakteristikası. Başkadan vuruşuna diyorlar o. İnanmaz ama. Hayır hatavatda ne etmeli o? Görgül talip yali, kime kömek gerek, pul yığınamalı, bermeli, gidip kömek etmeli, banisalara ol biz videolar koyar. Çağacık yani 4 çağalı köçede dur. Yani Levap vilayetinin önüne dur. Hiç kimde kömek yok. Onu tapmalı, gitmeli. Elin çağlarla yani oyuncaklar vermeli, rahat etmeli. Şu değil mi ya? Men ne doğru düşünüyorum? Eğer milli lider kuruluş verip görelim olsa, minister kuruluş özün programlayan olsa. Kıyıda vice-prezident Hayır Hatav'ın yani kurumasının vice-prezidenti onun kuruluş veren olsa bunu kim? Şunun statuslarını kesikletler mi? Ben düşünemem o. Кони, воды, земля, небо, все смешалось. Türkmenistan'dan bar devlettiler. Yine men ministrler, kabinet ministrler diyen. Siz dövgülüdün vekiller, siz bari de dövgülüdün bekvitten korumalı. İki saniye Kezzağ'ın Ataloğlu'nun değil de dövgülüdün. Siz korumadınız yitip gidiyor dövgülüdün. Maskara oluyor bütün dünyada. Siz aydın şunun statusları ne mi? Ofitsialno halk masalının başlığı milli lider. Hani diyezi milli lider? Ne mi de lider? Aydın hani uğurlamakta, kezapçılıkta, kuruluşlukta, atçapışıkta, vezebitçilikte, yazıcılıkta 11 yılla 58 kitap. Bunu aysan utanıyam. Bu olsa yani kitaplarını oyup yani kolçak bütün dünya bu köpüyor. Psikbanlığı hizmet edeceğini bileyen ne? Şunun için Türkmenistan katastrofa girdi. Yine söyledim. ayıba yadırkı döwürde Jahan Dürüzlük merkezine İkinci uğurları çıkmalı yönet içine Yine şu sema söyledim. 2 A kalıplı medikler buluş verip diyorlar. Bir milli lider beyleksem hayır hatavat yani kurman yolu olmasa. Vuruşuk nerede? Obyektler nerede? A kalıplar medisina nerede? Yani hayır hatavat kurulması nerede? Üçüncü bir çakmışyan bir yerlerini bir yani yollarını bir gözümüzsana. Gözüm bana ben düşünemem o. Logika yok düğünden. Bunlar Türkmen televizyonu bir üstünlük dik görközüyor. Adamlar biz psikopanisadan çıkmalıyız. Biz inkubatordan çıkmalı. O bunlar bizi değerli o. alyan otoglar gerek eder. Karal hem videoram şeyle seyirder yerler. 20 sekinde olanlar seyirden ne? Yine Tasavvur himayet vermek koysa yıllık geçiriyor. Hayır hatavat yapıyor. Medya otuyor. Yankı medyagam yıllık geçiriyor. Yine şunu psikbano değmeden kim değmeli? Aynı koysa kim değmeli şunu? Ne gelirsen kellenle hayır hatavat kuruman içinde kalat giyip, tirpek giyip yıllık geçiriyor. Bir seyazın aytsana. Onun için o atçapyan eşimden gelle yıllık geçir. Oğlum sonra yalar. Tema değiştirilerde atlayın geleyim. Sen o bir kuruman yol oluştu. Şu kuruma gelende şunu layıklar bir geyin ya da öğün atlar. Ya ne doğru mu? Yarın komentaride yine olarak ünit verin. Yanaklar bir ünit verip yediyorlar. El çapıyorlar, ünit verip yediyorlar. Ünit verin. Hormatly müzik Yine diyorum. Niye mi diyorum? ağlarları böyle şu Kur'an'ı belmemi adına ki Ulan bilmem ya hava. onlarla mehte şahara himayet. Hava yine kaladın mı ya? Niye mi vardı? Ya bir sen medisinada bir revolüsyon çıkıyor. Ya sen medikler ne yıkınak geçiriyor?
Ol gıyın yani akalıtlı başka gıyın ama yeni bir var. 3 yol oturuyor. Vermek koyunca hayır tavat kanalının müdüriyetinin kanalının dördünün 5 yılına başlanan meclis. Yine gıyın görüyor musun? Yani Şopur Lvovnik yine Atabayeva. Şopram çepet hava vuruluyor. Lvov meselelerini söyleyen men oynaşım değil. Buna ne diyecek? Yani şu adamlar devlet meçhulüne bizim Türkmenistan'ımızda bütün dünyada yani prezident havale ediyorlar. Yani şunun için avranıyor. Şunun için Türkmeniye, men Türkmenim oltun yani. Sen evde sağdın, bedenin ağının sağ olsa, insaflı vicdanlı olsan, sen utanırsın. Öyle binamız bolup kommersiya edip, beni her Varşavada pulgalıp, cağı vuruyan deyip, yani özünü ağırlap, başka planetada yaşak eden olsan, bir enersin az uzatman deyip. Elbette. Geçirmek için ayağlarını. Kanalının müdüriyetinin Boyunca vice-prezidenti belledi. Şunu söyledim, mesela yeni bir kadro koyayım. Hayrettin Ünserli. Masada tercüme edilip baş... Gördünüz mü? Yok gördünüz mü? Hayır, kadro koyayım. Yıkılarsınız. Bu sırf diyelim. Ya şu yığınlıkta... Kanatının görüldüğün gününden Paris beri neymiş tutup ya? yurdu Aynen boyunca lan. neyse şahılara 758 operasiya geçirilenligi Kurbanlı Berzim Homedov adınaki çağılar tol birleşen Yine şu orada Paris neymiş ya? Bana düşündüm şu yığınlıkta. Hayır hatavat yığınlığında Paris neymiş? Ya harvurluk mu ya? Ne hemen bilemem. Bu neymiş ya? Bu sırf değil mi? Şu orada kim yeri? Kim kaldı? Buluşuk ministri, kim yeri? Daşişe ministri, kim yeri? Meclis. O zaman kim şu tema değiştiren adamlar kim var? O zaman o yani yol ministri. Son kim var? Ayağı gider geretin yol oluştu. Bu neye mi yığına? Bu neye mi attı nime diye? Yine şuraya psikoloji adam devletimizi 18 yılda şunu getirdi. Her adam oğlu şu psikoloji yol devam ediyor. Psikoloji gıydam yine de yanlıştı. 3 yol binni Türkmenistan katastrofa ettiler. Hormatıyla tankit edivermeli. Yine 28 ne de şoruyali. Allığına yığınaklar, allığına dağıtlar yönü işaretken yok. Köçe açıktan oğururdu. Yani şovur hapa yolu, şovur suğulur, şovur palçıklar. Yine. Şunun için köçe çıkanında da seyredemizde işaret dükkan yok mu? Türkmenistan'da da işaret dükkan yok. O çağrılarını seyretmem. Çağrıçılar olur. Yine hem nimelerini seyrettim. Yine ben yeni bir adı okuyacak koyan gazetede seyrederim. Ünsörüm. Yine birinci liniyada Narod Nizalism Pasan Yeterli Türkmenistan'ı. Yani bir taraf Türkmenistan halkına yülleniyor. Ünsörüm. Prezidenti Türkmenistan'a. Kim yülleniyor? Her edin. Gülürsünüz. İnanmarsınız. Nasyonal lider Türkmenistan'a Türkmenistan narodu Председатель Halk Maslahatı Türkmenistan'a Geroy arkada Kurbanlı Berdimuhammed. Ayıpta men oğluma yülleniyorum. Oğluma yüllenecek olsam gelmedi işe yanmadı. Öyle çağıran şöyle ayda oldu da bir de ne emeğer olattı. Ya bütün dünya yeni bir güldürecek oluyor. Halka güldürüp ağlattım. Yine şuraya alayım. O kar yanlı gepim tümökleri hem de şuraya alayım. Ben oturup izarladım. Huday sakladım. Seyirler yanlı. Yine hem sonra attır. Şu ay dışım yani bütün dünya malumatları yok. Analiz yok. Siyaset bilmediler. Kör olmalı. İkinci din arkada hormatlı yani Serdar, arkadan Serdar, Geroy arkada, Hacı arkada, Vezepiç arkada, Atç arkada, yine orada arkada. Yine şu Nuri Çıkan'da iş yani. Radyo açsam arkada. Televizyon açsam arkada. Ütü aldım, köyünün ütüklerini. Ütü çok koyan, korkyan ya arkada diyemedim. Ne şöyle anda. Gülkünç. Şimdi gelin esas temamıza gelelim. Vatandaşlar ben şu videonu okuyayım. Ben ne yapayım şu kepleşimde geçireyim. Terdim şu videoyu. Bat öğreti bolar var bunu sam çubuğu. Yes get ayağını uyduk.
Ine hakiki kahramandan buluş iyiliği. Lütfen. Ya Baturut bulur var bunu sen çubuğu yes geda ayağını uyduk böyle ha. Şu uyduk böyle. Bunu tutar. Senin şu epizoda buluş ovatına iki tane polis var ya ördü almak için. Muht yön almak için. Buluşlar önünden çıkıp motoru bekler. Bar yok ol şöyle geday polis. Lütfen iki tane polis 10 tane Türkmen. Balonu sıçıp olur. İnni Türkmenistan'ın meçhörüne akılını 14 bin tane polis var. Şun 60% halkın tarafından. Minnettar size. Köp sağ olun. Men geday polis diyemde size aydamak. Şu sizin 40%'ınız aynı. Yine şol 40%'ı 14 milyondan 6 bin yetemek. 5.600 adam var. Oğlum bütün Türkmenistan'da şeyler, o yerde 2000, o yerde 1000, o yerde 500, o yerde 50, o yerde 100, raspadilyonlu. 100 bin adam çıktı, şu polis eşiğini yığınıp, köylük yerler, kaçar yani. Yine, ne yapacak? 2 tane adam, 1 tane adam, 2 tane polis korkuttu. Gördün mü? O oldu. Aylarda 100 bin ölçü çıktı, köşkününe 10 bin adam varsa, derhal 100 bin adam işi. Bollu. Polisim yok, MKM de yok, hiç kim yok. Bollu. Yol açık. Türkmenistan'ın geleceği açık. Hem adamın ıkbalı açık. İstediğin adamın ıkbalı açık. Bollu içiyor. Ben böyle sorursam bu tuğla verir. Ben abini geçin. Sekter boşuyordunuz ki ayağını dokuzlamadın. Polis grup vardı geliyorum ha? Ya polis grup geliyorum ben. Sekter boşuyordun. Sekter değil. Düşmana kime kargo düşmana uğrama bir. Fark et ama fark et. Düz yol solu. Durma sonra bak orası da var. Durma sonra. Boş macı. La Muhammed yine veren. Ne arıyorsun? Maksat. Ne kadar oturuyorsun? Otursun. Sen pütülüsün ama ne görsen. Sen ne? Dur kardeş. Kanun. Kanunla öndük. Her TikTok'a çıkar TikTok'a çıkarmalı oğlum. Var mı TikTok'a çıkarmalı oğlum? Niye muhabbet mal mı da? Bana bu iş mal görüyorum. Garaj var neyle basıyorsun ama? Giday yani öndük kuzuyalım. Dava var da. Ama Geday yalı ördük koyuyorlar ya. Yine hormatıyla serdim. Oğutni, küçütni, goruyan adam. Men size keyfini aydan yok. Uçlar olaysa, yine de buluşlar ümü çıkıp bizi koramasa, Türkmen'e ne dedik? O sözler bana da demiştim. Haçana çelli biz dilden görerdi. Akal neydi sen? Aşkavat neydi sen? Men akal teke, men akalli, men yeni planlayın. Hangi? Şuraya korkuyan mı? O polis, MKM, hemmeler doğumlardan sonra da bir kuş adam değil mi? Daşı yurttan gelip bir koloni edemem ama. Neyme kalırım da okuma, bir çürük dokuma karşı. Dine nazar çürüğün oğurlarını, sen bütün biznesmenler, bütün Türkmenistan'ın ilatı, eşek yağlı 36 yılda işlep kazanırlar. Bu torun oğurlar bunu. Yani doğru mu? Yanın komentarida. Men näme diýip aýtjak bolýan? Buluşlary köp taňary katyn ýani. O olar wa mentor wagt bilen, minister wagt bilen, minister barda gurup goýýar ýa. Keypini uranoklar, kanun bolan. Şonuň üçin hormatly ýerleşler hökmany suratda kim öňe çyksa, kim gahrymançylyk etdi, biz şoňa hormat toýmaly. Biz şoň arkasynda durmaly. Şolary gidirmeliler. Yine men buluşlara yürüyen Mansur Mengelov Marin Balis adına yatıyor. Barın, hava tutun, görün halini, yani perivod edin, bir produktocuk geçirin, sadakanız var. Şol adam sizin için aldı. Şol adam sizin için türmede oturuyor. 20 yıldan kovrak. Şol adam sizin için yaraman son günlerini türmede geçiriyor.
berk bolun. Buluşlar berekella inni beýleki velayetlerin gally. Han çuwdurlar, han ertallar, hani sarıklar, hani marlar, hani ahallar, hani balkanlar, hani siz bağımlısınız. Ya asuud asman arkadan şöhret özüňizi Allah gezecek misiniz? Çağlarınız yüzüňize batar. Utanarsanız. Şunu men efirimi torayan, hormatly ilişkiler, köp sağ olun bizi dinleýäninize. Menin kanalyma yazılın, yani TikTok kanalyma men häzir görkezin yeni görgedek. Eýem 164'den 500'e galdyk. Hormatly ilişkiler, ümitsörüm. Ine men kanalymy görkezin size. Şunu yazalım kıyın görmem. Yine Murat Ural. Eyyem 714. Müne varsanız men TikTok'ta da çıkacak diyen kıyın görmem. Biz sizin için işleyez. 714 adam yazıptır. Yine şu videonun 208 bin adam oluptur. Benim şu diyen videoma. Yine bir gezek size görköyün. Baştan görköyün bendir. Yine benim kanalım. Murat Nijne Paçovne yani aşakçılık. Kurbanov aşakçılık ofisiyal. Eyyem 714 adam yazıptır. Önküğün 168'di. Yine şu videonun 208 bin adam oluptur. Yine şöyle Türkmen portal botları bizimle gidişiye. Ünferin komentarlarda yine şöyle yaman ummasız köp komentarı var. Biz olurlarına gidişiye. Olur asuud asmançılar, Türkmen portalçılar, arkada botlar. Girin şuna öz pikirini yazımda şöyle biz yeni öğrentik. Şurayı ondan biz yeneriz. Mass medyada biz yenmeli. Şu videonun başından ayağına çelemen bir gedek görkezin size. Bu dinleyen gatı vacip video. Halkın setlerini oğurlan kezzap, kakası tarafından Türkmenistan'ın prezident vazifesini soğuk tökmününe alan Türkmenistan'ın bir kanun prezidenti Serdar Berdimuhamedov sözsüzden aydıran. Türkmenistan'ın prezidentinin vazifesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen büyük borçları, mukaddes ve ak yürekli, hormat bilen ve yadavsız yerine getirmeye, Türkmenistan'ın devlet karasıllığını ve bir taraflık hukuk gerdayını korumaya, adamın ve rayetin hukuklarını ve azatlıklarını hormatlamaya hem de korumaya, Türkmenistan'ın konstitusiyasını berca etmeye ve korumaya, ehli gücümü ve okuyumu, Türkmen halkının ağzı birliğine, onun parahat durmuşunu korumak için bahsetmeye, Türkmenistanların hazırki ve geleceki nesillerin şöhretini hassa bilente götürmekler için ehli mümkünçülükleri peydalanmaya, Türkmen halkına vefalı ve doğrusul hizmet edecektirmeye davaralı kasem ediyor. Yine 4 çağrı, 4 çağrı ayağım hiç yerde işleyen yok. Tohumumuzu, gazımızı kestiler. Hükümet tarafından hiç şeyli kömek yokmuş. Şu sebepten tohum gazı kestiler. Yine velayet hakimliğin önünde de dururuz. Yine velayet hakimlikte yine hakimin önünde de dururuz. Yani çözüyen adam yok. Olmakta dedimizin yanından geçiren yoklar. Ne etmeliydi? Da şurada da çıkmaz mı? Kimin de kömek etti? Bunu açar 4 çağrı ayağıma. Bize de kim kömek etti? Aydın'ı Hormatly prezidentimiz halkın aladası diye yine hakimlik hiç sağda kalan yok. Yine bizim de bu velası hakimliği şu. Prezident saylovlarda halkın setlerini Hormatly ilişkiler, şunu men öyle film torayan, size köp sağ olsun ayyan, can sağlık size dileyen, Allah kuvvet versin. Bizim bu görüşmede şöyle kezzapları ulğundan tutup, türmeye batıp, yolumuzu arasıla ösürüyor. Hoş sağ olun, inlik gepreşikleri çelmeyin.